Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Hurmatly musulman bir tuğandarım. Biz işenbeybiz bir Allah Taala'dan bolgun hakikatlar var eken. Oşol hakikatlardan içinden alımlarыбыз sen bul dünyada kanday kalasan oşonday kılıp yaşa. Birok bari bir gün ölüm seni karmap alat degen eken. Bul dünyada uşunday biyik üylörді kurasыңбы, özüňe uşunçalyk şartlarda tüzösüňbü, dünýäni ölböçüdöy bir nerseni kalaşıňça kılgynyň kolundan gelişinçe kıla berginiň, birok uşunu unutpagyn, bir gün üstüňe toprak gömülörün unutpagyn. Bul dünýede emne iş kılsaň da gal senin ihtiýarыңda. Allah Taalaga ibadat kılasyňby, je Kudaydan bezer bolasyňby, anı da kılıp görçü. Birok ar bir kılgan işin üçün жооп bere turgan bir gün gelet. Dünýäni kançalyk süýseň dagy süýgünüň, birok bir bilip koýgunuň senin süýgön dünýäň bir günü senden ajrayt. Anan oşo süýgön dünýäň gelip saga düşman bolat. Bul dünýäde kalaşyňça gülgünüň, birok gülküňdün artında bir günü sen süýgön nerseleriňen, süýgön dünýäňen, jakşı bir tuganyňan, ata-eneňen ajırgan günü kaygıga batıp ıylaysın. Bul dünýäniň tutkasyn sen karmap alsaň dagy, al dünýäniň tutkası seni biröge muhtaç bolboy goýudan, muhtaçsızlıktan seni saktap kalbayt degen eken. Urmatly bir tugandarыбыз bardygybız oýlanyp, uşu bir gün getet ekenbiz, ölüm degen hakikat eken, ölüm degen artыбызdan kuwayt eken, ölüm degen astыбызda turup bizde tosup alat eken, özübüzdün akırkı ayaldamabızda gütüp turat eken dagy ölüm bizde tutup ketet eken degen hakikatty hiç wagtda jüregibizden çıgarbayly. Emi ölümden keyin emne bolat? Eger Allah Taala buyurgan bolsa, jakyndarыбыз deneleribizdi жооп, ak kepinge orop, tabutga salıp, anan gelip elder janaza okup, anan eň birinci bizdin jayыбыз bolgon, tübölük jayыбыздın birinci bosogosu bolgon kabırdy göstöy jönöýt ekenbiz. Birinci kabırdagy birinci tündön bul dünýede hiç kimden korkpoýum degen er jürekler dagy andan korko turgan jay. Bul dünýedägi uşunday Allah Taalaga ibadat kılgan, ömürün din menen ötközgön alımdardagı al jerdi estep ыйлай turgan jay. Perişteler de Allah Taalaga uşul jerden pendelerdi sakta dep Allah Taalaga dattanışıp Allah Taalaga duwa kılgan jay. İmam Şafii rahimahullahu aleyhi ulu imam uşunday degen eken, bir günü men tınç jatkan uşu töşögümden bir günü men ayrılamın. Oşo günü menin tınçlık yaşamda menden ayrılat degen eken. Köpçülügü hurmatly bir tugandar, ölüp kalsak janım tınat deybiz. Birok ölüp kalgandan keyin oşo kabırdagy jaşoo oşol uçurlardan maşakkatlar oşonda baştala turgan günler eken. Wa alımdarыбызdan dagy bir alımыбыз, eger kim 60 jaşka çykkan bolsa özüne kepen satıp alsın. Kim 70'ten ötüp kalgan bolsa özün oşo men görde jatam, men jerdin astında özümdün mürzömde jatam dep jaşoosун oşondoy elestetsin degen. Birok biz bolsa pende ekenbiz, insan ekenbiz, 80'ge 100'ge çyksak dele jaşoого toyboýt ekenbiz. Hiç wagtda mындай bir dayardyk kılууdan alys bolat ekenbiz. Urmatly bir tugandar, bardygybız uşunday alımdarыбыздын nasihatlарын jüregibizge toýup, Allah Taala'nın hakikatlarını moyundap, uşu kesden özübüzdü ahiretke dayardanaly. Paygambarыбыз sallallahu aleyhi ve sellem akıldı adam kim dep paygambarыбызdan suraganda, paygambarыбыз sallallahu aleyhi ve sellem akıldı adam bul dünýede ahiretdi göbes degen adam anan ölümden keyinki jaşooga dayardangan adam deyipdir. Bardygybız oşo günlerbizge dayardanyp Allah Taala menen joluga turgan gündü eňsep oşoga Kudayım yüzübüzdü jarık kıl dep Allah'dan tileneli. Kudayım dualarыбызды kabul kılsın.